Dene bir zat üçin bir kanun basıp alan hakimiyetini bir karar etmek için şu hakimiyette saklanmak için halkın gözüne çöp atýar. Halkta men ozal aýtyp, iki san mukaddes zat galy. Şolon poklamadyk. Niýazyňam, Gurbangulyňam, dogmasynyňam. Olam halkymyzyň ata babı desturi ýa-da dini ynanjy. Ol bir. İkincidenem halkymyzyň ene mastumul praga bolan hem buýsanjy hem gowunjy. Hem ynanjy. Indi şolary alyp bilen ne bir jenaýatkar topu öz peýdasyny ulur. Onuň görnüpdi. Hani niýeden 300 ýyl bolýar, ene dogulun wagtyna ýazylygy. 1733-nji ýyl. Demek 2033-nji ýylda bellenmeli. 300 ýyllyk ýübiley. Ya dogulun güni. Ne? Kardeşler, ya yurttaşlar.